Döwletimiz tarapyndan hususy ulgamyň wekillerine berilen gollawdyr kömekler Leva Polatynda özüniň oňy netijelerini berýär. Welaýatyň telekeçileri döwletimiziň ötüşiniň dürli ulgamlaryny ýokary önemçilik görkezleri bilen täze zähmet istirliklerini gazanýarlar. İş ümdügi barha ilerleyen hususy önemçilikleriň hataryna Günnogor welaýatynyň çärjew etrawyna ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy hepdelik harit nişanly çörek we süýji gökü önümlerini taýýarlayan hususy önemçiligini görkezmek bolar. Hususy önemçilikde öňürleýän ýokary hili önümler welaýatyň etrapdyr şekerleriniň söwdany kodlarynyň oňlurçatyna urudylyp barha ul islige ýewelýär. Hususy önemçilikde zähmet çekýän hünärmenleriň aglabasynyň ýaşlar bolmagy hasam buýsanlyrjydyr. Ekologik taýdan arasy tagamly we eliter bahalardaky önümleri bilen ilat arasyny giňden tanalýan bu önemçiligi daşary urt öňürjileriniň kämil enjamlary oturdylyp, geljekde-de hepdelik harit nişany bilen taýýarlanýan haritleriň görnüşleriniň ýygydarly artdyrylmagyna araşylýar. Häzirki wagtda bu ýerde çörek we süýji kökü önümleriniň 32 görnüş taýýarlanyp, her gece günnüzde önümün 110 kilogramy, her ayın dowamynda bolsa 2,5 tonnasy öňürlýär. Laýytyda bu ýerde hepdelik harit nişany bilen öňürleýän süýjilikler, kökeler we beýleki önümler müşterileriň köwes bilen satyn alýan islegli haridyny urlýar. Önümçilikde çörek we çörek önümleriniň käbir görnüşleriniň taýýarlanýanyny belläp geçmek gerek. Hususy önümçiligiň işgärleri eşiretli zamanamyzda telekeçiler üçin döredilýän ajaýyp mümkinçilikler, ýezgiderli döwlet gollawlary üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda we hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Ferdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.